Aşgabatyň eteginde we Ahal vilayetinde ýerleşen döwlet edaralarynyň we kärhanalarynyň bir näçesinde işgär sany azaldylýar. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä, şu ýylyň başyndan beri iş orunlaryny kemelden edaralaryň arasynda hem senagat kärhanalary hem de medeniýet edaralary bar. Ştat düzüminiň kemeldilmegi döwlet edara kärhanalarynyň köpüsinde bolup geçdi. Şol sanda Gypçakdaky Jins tekstil fabrigi, Göktepe'däki dokma fabrigi işgär sany azaltdy diýip Aşgabatly Çeşme 17 fevralda habar berdi. İşgärleriniň sanyny kemelden edara kärhanalaryň aglabaty döwletiň eýçiligindäki önüm öndürýän kärhanalar bolup işsiz galanlaryň arasynda bugalter, arhivçi, ammarçy, mexanikaly hünärmenler bar. Köp edaralarda, meselem bugalteriýada, hasapçynyň ýa-da teatrda awtomexaniň orny kemeldilip, olaryň isi başga işgärleriň üstüne ýüklendi. Diýip Çeşme gurrun berdi. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gurrundaş bolan ýagdaýdan gönöden göne habarly çeşmeleriň sözlerine görä, iş orunlary adından 10% kemeldilipdir. Döwlet edara kärhanalarynda iş orunlarynyň köpçülikliğin azaldyrmagy bilen bagly häzirki ýagdaý barada hökümet agdalary tarapyndan we ýurdun habar beriş serişdelerinde resmi maglumat bolmady. Çeşmeler bolsa işten çıkarılan adamlardan we işten galanlardan işgär sanynyň kemeldilmegi hakynda habar ýaýratmazlygyň berk talap edilendigini gurrun berdiler. Bu barada köpçülüge ayan etmezlik işde galan işgärlere berk tawşyryldy. Egerde kim bu barada bireginiň ýanynda agzap tanqid etse, şeýle raýatlaryň berk ýydarlanjakdygy işinden boşadyljakdygy duýduruldy. Diýip ýene bir Çeşme gurrun berdi. Ahal vilayetindäki döwlet kärhanalarynyň birinde işleýän Çeşme şeýle berk duýduruşdan soň işgärleriň öz aralarynda we beýleki adamlar bilen gurrundaşlykdan gaça durýanlygyny aýtdy. İşten çıkarılan adamlara iş orunlaryň düzüminiň çäklendirilendigi aýdylypdyr, emma olara 3 ay zähmet hakyny tölemezlik üçin basyş görkezilipdir we olar öz islegi boýunça işten çykýanlygy barada arza ýazmaga mejbur edilipdir. Bu ýagdaý ençeme maşgalanyň maddi üpçünçüligini hatar astyna goýupdyr. Eklenjini ýitiren adamlar öňküsinden hem bilinip puhta gysyp öz kysmatyna razy bolmaly boldular. Esasan hem ýaşlar bu ruhy urgudan maddi yetmezçilikden depressiýa düşýärler. Diýip Çeşme aýtdy. Türkmenistanda iş orunlarynyň köpçülikliğin azaldylmagy soňky ýyllarda bir näçe edek amal aşyrylypdy. 2023-nji ýylda onlarça döwlet kärhanasynda şol sanda ýurda esasy girdeji getirýän newit gaz pudagynda iş orunlary kemeldilip, möňlerçe adam işsiz galypdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary 2022-nji ýylyň oktýabrynda Galkynyş ýatagyndaky gazy kukürtden arasylaýjy diýetgada işgär sanynyň esle azaldylandygyny habar beripdiler. Geçen ýyl Aşgabatyň jemgyýetçilik transportyna we jemaat gulluklarına degişli edaralaryň şeýlede Türkmenbaşy Döwlet Täjirçilik Bankynyň işgärleriniň aýlyklary azaldyrypdy. Hususan da paýtagtyň ýolagçy transport kärhanasynyň işgärleriniň aýlyklary 30% çemeti kemeldilipdi. Soňky 5 ýylyň dowamında döwlet edaralarynda ençemegede köpçülikliğin iş orunlary azaldylypdy. Şeýle-de işgärleri pulsuz dinç ruhsatyna uğratmak ýaly çäreler amala aşyrylypdy. Ençeme döwlet edarasy doly ýapylypdy. Ýurt ýolbaşçylary tarapyndan resmi derejede boyun alynmadyk ykdysady krizis döwrüne gabat ýüze çykan bu ýagdaýyň sebäbine resmi düşündürüş bolmandy. Aşgabatda raýatlaryň mobil telefonlaryna pul geçirendigi barada SMS iýerip, olaryň pulunu alýan hilegärler gözgörteli köpelýär. Hilegärleriň pidasy bolan raýatlaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde Altyn Asır mobil aragatnaşyk kärhanasynyň we polisiýanyň bu ýagdaýlara garşy hiç şeýle çäre görmeýändigini aýdýar. Ýurduň ýeketäk mobil operatory bolan Altyn Asır üýjükli aragatnaşyk ulgamynyň müşterilerine Nýatanyş telefon belgisinden SMS iberilýär. Soňky bir aýçymyzy wagtyň dowamynda köpelen wakalarda SMS iberýän ulanyjy pul geçirmedik bolsa-da SMS-de size plança manat pul geçirildi diýip ýazýar. Diýip ýagdaýlardan habarly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ýöne bir salymdan soň şol nätanyş belgiden jan gelip telefondaky erkek adam salam berýär we bagyşlaň men ýalňyşlyk bilen siziň nomeriňize pul geçiripdirin diýär. Erkek adam ýygyna iberäýin dogon, agam, inim ýa-da jegim diýip mülakatlyk bilen haýyş edýär. Köp raýat bu kezaplygyň toruna düşüp jan gelen telefon belgisine SMS
SMS'de görkezülen pulu geçirýär diýip aşşawatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Maglumat üçin bellesek, Türkmenistanda raýatlar öz mobil telefonundan islendik abonenti aýlap şol belge pul geçirip bilýärler. Pul geçirilenden soň Altınasır kärhanasynyň 0408 belgisinden SMS gelip pul geçirilendige barada habarnama gowuşýar. Ýöne köp adam SMS-in kimden gelendigine üns bermezden hasabyna pul serişdesiniň gelendigini ýa gelmändigini anyklamazdan jaňydan abonente pul geçirýär we aldawa düşýär. Bir salymdan adamlar öz hasabyndaky pul serişdesini barlanda aldanandyklaryny bilip galýarlar. Ýöne eýem giç bolýar. Şondan soň SMS-i iweren jaňydan abonent adamlaryň jaňyna jogap bermeýär diýip ýaşaýjy belledi. Pulun muktary esasan 20, 40 we 50 manatdan köp bolmaýar. Sebäbi köp adam aşa uly muktarda bolmadyk puly pikirlenmezden destine iwerýär. Şol sebäpli hilegärler raýatlar şüphelenmez ýaly SMS-lerde 100-200 manat ýaly puly görkezmeýärler. Häzirçenli bu hilegärligiň pidasy bolanlaryň sany diňe meniň bilýän wakalaryma görä onlarça adama barabar. Hilegärleriň iwerilen puly hususy dukanlarda naqdlaşdyrýanda aýdylýar diýip ýaşaýjy aýtdy. Bellesek, Türkmenistanda raýatlar telefonlaryndaky pul serişdesini hususy dukanlarda naqdlaşdyryp bilýärler. Dukanlaryň köpüsinde satyjy bu hyzmat üçin 10 göterim alýar. Eger telefonuň iýesi dukan satyjysynyň hasabyna 220 manat geçirse, onda satyjy oňa 200 manady naqd görnüşde berýär diýip ýaşaýjy aýtdy. Hilegärleriň pidasy bolan ýaşaýjylaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, Türkmenistanyň öýjükli aragatnaşyk ulgamynda monopoliýa eýe bolan TMSL Sowda nişanly Altınasyryň resmileri pul serişdelerini ýzyna gaýtaryp bolmaýandygyny aýdýarlar. Olar bu hilegärlige garşy hiç hili çäre hem görmeýärler. Polisiýa izlenen ýaşaýjylar hem jogap tapyp bilmeýärler. Sebäbi olary hilegärleriň ýurtdan göçüp giden adamlaryň ýa-da ýok olan adamlaryň adyny açylan telefon belgilerinden peýdalanýandygyny aýdýarlar. Diýip ýaşaýjylar bu hilegärlikler barada ýurdun tele radio ýaýlymlarynda ilatyň habarly edilmeýändigine hem ünsü çekip näýilelik bildirýärler. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Altınasır kärhanasyndan we şäheriň polisiýa bölümünden tesvir alyp bilmedi. Birleşen Ştatlar bilen Orsiýet Saudi Arabistanyny Ukrainada kurşu we Washington bilen Moskwanyň arasynda ýakyn ýyllarda Ýewropada has giň dartgynlyk we howpsuzlyk ýagdaýyny döredip biljek ýagdaýlary soňlamagy önüktirilen gepleşik geçirýärler. 18 fevralda Riyadda başlanan ýygnanşyk Washingtonyň 3 ýyl töweregi dowam eden urşuň soňuna çykmak ugrundaky tagarlalaryny güýçlendirmek we çalasyn diplomatiýasy bilen Kiýew hemde Ýewropa hökümetlerini urşy durulmak üçin nähili aralaşygyň gazanylyp bilinjekdigi bilen gazaklanmagy tekledi. Bu has oyun gepleşik prosesindäki ilkinji ädim üçin niýetlenen gepleşik. Ýöne wakalar hem çalt ýaýwanlanýar diýip Britan diplomati häzirki wagtda halkara strategik gözlegleri institutunyň uly ilmi işgäri Nigel Good Davis Azatlyk radiosyna aýtdy. Häzir bu ýerde ýokary näwellilik ýagdaýyna dowam etjek üýtgap durmak pursaty bar diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Bu gepleşikler soňky ýyllarda ýokary derejelerde geçirilýän şahsy diskussiýalaryň ilkinjisi bolup, ABŞ-nyň prezidenti Donald Trump bilen Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin arasynda geçiriljek sammite ýol açmaly. Gepleşikleri Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov we Putiniň daşary siýasat geňeşçisi Yuri Ushakov gatnaşýar. Şeýle-de Washington bu gepleşiklere ABŞ-nyň döwlet sekretary Marco Rubio'nyň Milli Howpsuzlyk Geňeşçisi Mike Waltz'un we ýakyn ýörüýte wekil Steve Witkoff'un gatnaşjakdygyny tasdik etdi.
Abaşa delegasiyasi Aktam'ın uruş meselesini çözmek için gepleşik geçirmek vazifesini ananan yürüyte vekilini din zalışa çıkan General Kit Kellogg ölçüne almayar. Gepleşikleri Ukrayna'nın prezidenti Volodymyr Zelenski çağırılmadı ve ol Kiev'in gepleşik stolunun başında bolmalygyny, Ukrayna barada bağlaşılan şertnamalaryň hiç birini ikrar etmejekdigini aýtdy. Häzir Birleşen Arab Emirliklerini, Saudi Arabistan'ı we Türkiýany ölçüne alýan ýakyn günnägör saparyny amala aşyrýan Zelenski, Kellogg'un howpsuzlyk kepillikleri barada giňişleýin gepleşik geçirmek üçin 20 fevralda Kiýewge geljekdigini tasdik etdi. Rubio 16 fevralda CBS neşri bilen geçirilen söhbetdeşlikde Riyaddaky duşuň has giň söhbetdeşligiň açylmagyny maksat edinýändigini, şol sany Ukrainanyň we uruşyň soňlanmagyny hem özüne aljakdygyny aýtdy. Ýöne Rubio bilen Lavrowyň arasyndaky diskussiýalaryň Ukrainada parahatçylyk araçylygyny maslahatlaşmakdan has giň ýerime eýe bolup sanksiýalar, energiýa we howpsuzlyk meseleleri ýaly Moskwa bilen Washingtonyň gatnaşyklarynyň has giň taraplaryna degmek ähtimallygyna garaşylýar. Rubio, Lavrov we Russiýanyň delegasiýasy bilen Riyadda geçiriljek duşlukdan soň ilerleme gadanylsa, bu gepleşiklere Kiýew bilen Ýewropa hökümetleriniň hem gatnaşjakdygyny aýtdy. Egerde bir hakyky gepleşikler bolsa we bilen tek ol ýere baryp bilmedik bolsak, ýöne bu şeýle boljak bolsa, Ukraina hem gatnaşmaly bolar. Sebäbi olar üstüne çollanlar we Ýewropalılar hem gatnaşmaly bolarlar. Sebäbi olar Putin'e we Russiýa garşy sanksiýa girdiler we bu tagalla goşun koşdular diýip Rubio aýtdy. Lavrov 17 fevralda Saudi Arabistanyny uğramagynyň odal Russiýanyň Ukrainada ele geçiren territoriýasyndan ýüze gurmak pikirini etmeýändigini aýtdy. Ýewropa liderleri Parisde Ukraina we goranmak boýunça adatdan naşary sammit geçirmäge ýygnananlaryna Lavrov Ýewropalylaryň bu diskussiýalara gatnaşmagyna hiç hili sebäp görmeýändigini aýtdy. Siz Trump bilen Putin'i bir otogda görýänçäňiz, hakykatda hiç bir uly mesele çözülmez diýip Atlantik Geňeşiň ilmi işgäri Andrew de Anieri adatlyk radiosyna beren interwýusynda aýtdy. Diýmek, bu Trump administrasiýasynyň Ýewropalılar we Ukrainalılar babatdaky pikirleriniň taba gelmek üçin entek wagtyň we köp mümkinçiligiň bardygyny anladýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Trump saýlaw kampaniýasy makalyny Ukrainada kurşy mümkin bolýuça çalt bet etmegi öňe süren bolsa, onun administrasiýasy häzir bu aralaşyň prezidentiň iş başyndaky ilkinji 100 günniň içinde gadarylmakçy bolýandygyny aýtdy. Saudi Arabistanyndaky gepleşikler prezidentiň we Abaşa resmiýetleriniň Ukrainada kurşy bet etmek barada eden soňky tapgyrlaýyn çykyşlarynyň ýa-da gabat geldi.